Salam Atabatan TV YouTube kanalının tamaşaçıları. Hormatly tamaşaçılarımız, Atabatan habarlar gepleşigimizde büfü ve yeni bir yürütü uçar gatnaw barada habary dikkatinizi yetirmege dowam edýär. Mehriban müştaklarymyz, habara başlamadan özel büfü ve yeni bir wady ýatlatmak isleýäris. Bilşiňiz ýaly makul hyzmat terjime merkeziniň himayet bermegine bu aýyň 7-sini Intellect Bonds bäsleşigimiziň ikinci mevsiminin ikinci sanyny yetirmege dowam edýär. Bu ve beýleki kanalymyzyň gepleşiklerini anfatlyk bilen tamaşa etmek isleseňiz, atabatanturkmenistan.com saytyny YouTube logosynyň üstüne basyp päfelçiliksiz tamaşa edip bilersiňiz. Yeni bir wady beýlek geçesimeli. Biz Türkmen maglumat ady bilen täze taslama başladyk. Saytymyzyň bu bölümine girip türkmen dilindäki ähli maglumatlar tapyp bilersiňiz. Türkmen dilinde Wikipedia diýip boljak bu taslama başlangıç tapkırda bolup, gelecekte sizin hizmetdaşlığını bilen hafiyem öfer. Gelini bolsa uçar barada habarymyzy dowam edelim. 15-nji maýyny Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy İstanbul Türkmenbaşy İstanbul uğru boýunça ýürütü uçar gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Aşgabatdak şahamçasynyň Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atabatanturkmenistan.com saytyna habar bermegine görä, nowatdaky ýürütü gatnaw İstanbul Türkmenbaşy İstanbul uğru boýunça amala aşyrlar. Mundan öňe hem habar berişimiz ýaly Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy 2022-nji ýylyň 11-nji maýynda İstanbul Aşgabat İstanbul uğru boýunça ýürütü uçar gatnawyny amala aşyrmagy hem meýilleşdirýär. Bu kompaniýa 1-nji maýda hem İstanbul Türkmenbaşy İstanbul uğru boýunça ýürütü uçar gatnawyny ýerine ýetiripdi. Ýigderli we ýetirýän habarlarymyza görnüşine görä, soňky döwürlerde uçar gatnawlarynyň sanynyň ýigderligi hem artýar. Moskwa, Minsk, Kazan we İstanbul uğurlary boýunça ýürütü uçar gatnawlary ýerine ýetirilýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, egerde siz ýurduma waky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atabatan TV YouTube kanalymyzy agza bolmak unutmaň. Gepleşiklerimizin indiki sanyny görüşençek hoş, sag bolun.